Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar gündeligimize başlaýarys. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň hökümeti raýatlaryň daşary ýurtlaryň bankomatlaryndan nagdlaşdyryp bilýän mali serişdeleriniň möçürini nowatdaky çäklendirmeleri girdi. Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankynyň resmi web saýtyna ýerleşdirilen maglumaty görä, munun beýle raýatlaryň daşary ýurtlarda bank kartlary bilen amala aşyryp bilýän gündelik amallary 250 Amerikan dollary möçürinde çäklendirilipdir. Başgaça aýdylanyna bir gece gündüýüň dowamyna nagd amallar 100 dollardan 50 dollary, nagd däl amallarym 500 dollardan 200 dollary çenli kemeldildi. Resmi bildirişde täze çäklendirmeleriň halkara plastik kartlarynyň üstü bilen hasaplaşyk üçin çalyşylýan serişdeleri niýetlenen uğurlarynyň gaýry maksatlary ulanmagyň öňüni almak maksady bilen girdilenligi aýdylýar. Şeýle de çäklendirmeleriň gündelik amallary adaty syýahatçy ýa-da tasdiklanan normalaryň tasdiklanan normativleriň esasyna iş sapary bilen gidýän adamlaryň bolup biljek çykdyjylaryndan ugur alınıp keskitlenenligi ma'lum edilýär. Şol bir wagtda täze düzgünlere görä myhmanhanalary, hastahanalary, okuw jaýlaryny, aviýa we demir ýol peteklerini almak üçin geçirilýän tölegleri isleg bildirýän raýatlar hasaplaşyk hasaplarynyň hyzmat edýän banklarynyň üstü bilen amala aşyryp bilerler. Yer gelenini bellesek, bu soňky bir aýyň içinde plastik kartlardan daşary ýurtlarda nagdlaşdyryp bolýan mali serişdelerini girdilen ikinji çäklendirmedir. Oktyabr aýynyň başynda bir günüň dowamyna nagdlaşdyryp bolýan mali serişdeleri 250 dollardan 100 dollary çenli azaldylypdy. Şu ýylyň martyna çenli bolsa, nagd däl amallar üçin çek 1000 dollary barabardy. Ýatlasak, Türkmenistanda dollar sewdasynyň resmi ýagdaýda togtudylmagy bilen halkara bank kartlary daşary ýurtlarda sewda edýän we okuyan türkmenistanlylaryň manadyny dollara çalyşmak üçin ýeketek çykylgasydy. Wagtyň geçmegi bilen bu kartlaryň nagdlaşdyrmak düzgünlerini, möçürlerini dowamly çäklendirmeler girdildi. Şeýle de tutulup galynýan salgytlar artdyryldy. Daşary ýurtlara sapar edýän türkmenistanlylaryň her biri öz ýany bilen diňe bir sany plastik karty ekidip bilýär. Şeýle de olardan Aşgabatyň aeroportuny bilet we pasport barlyklaryndan geçenden soň öz ýany bilen ekidýän plastik kartyny migrasiýa gullugyny hasaba aldyrmak talap edilýär. Hasaba alınmadyk plastik kartlar bolsa, daşary ýurtlaryň bankomatlaryna ulanyp bolmaýar. Gal berse de, munun bir näçe aý bozul Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyna Merkezi Bank tarapyndan ýaýradylanlygy aýdylýan dokument gowuşup, onu raýatlaryň öz serişdelerini ulanýyşyna has kän kontrollyk etmek, çäklendirmek, girizmek ýaly çäreler göz öňünde tutulýady. Ma'lum bolýarly, Türkmenistanyň banklaryna 2016-njy ýylyň başyndan bäri valyuta çalyşylmaýar. Bu ýagdaý bolsa valyutanyň iki döwlet we gara bazar kurslarynyň döremegine getirdi. Mundan bir näçe hepde uzal dollar gara bazarda rekord derejäge ýetip ol 8 manatdan aşypdy. Munun ýa-ni ýurdun bazarlaryna haritlaryň köpsüniň narhy 2 seçemesi gymmatlady. Türkmen emeldarlary hökümet maslahatlarynyň dowamyna ýurdun ykdysadyetiniň özgörýänligini dowamly tekrarlasalar da, ýurdun garaşsyzlygynyň bäri başdan geçirilýänligi aýdylýan ykdysady krizisiň raýatlara ýetirýän täsiri barada kelamagy söz aýtmaýarlar.